dini bileni. 5 işi bir zay kıl musulman bolsaň ýöre Muhammediň dini bileni. 124 000 peýgamber ötdi, her biri bir ümmet sany bileni. Arzuwanlar giderler gapy köşküne. Gijeler ýagtylar gowhur ışkyna, aly hatam başlar cennet işigine zomartlar geçerler nany bileni. Tap kurup hürgiylerden gözledip, saylabalar her birinden hedil edip, bir agatyn sar tarafa hyzladyp şehitler geçerler gany bileni. Uroda hem demindir namazyň çyragy, zekat gasabyňdyr imanyň ýaragy, bir gün bir at berseň magşar gün birag şekerler gyzylan dini bileni. Magtum uly, mestan, asyk jamyny içer. Kim azal elinden gutular gaçar, Sırat köprüsünden salamat geçer, haka gulluk eden sany bileni.